Dirget börka eýen bişen canlar haýsy. Dirget böke eýen bişen canlar. Haýsy? Çebiş. Çebiş. Gaty haýwançylyk o bula. Täzelikde dizet hiç ýyly üýtmelerine baranok, köpçüliklerde görnenok. Näme üçin? Näme üçin? Sebäbi aýdymyza gazary maý berenok. Ona oda namaýdan ollama güler. Plan daçy ýene nämeçi diýip durýar restoranlar bar. Adam getireymi? Ha, kebapçy, tamamçy. Aha. Diňe gyýdeşik satylýan dukana näme diýler? Näme diýler? Urkaçy. Bana diyor patlar bir kelime bu. Maya mara bile şeydim. So, baba gowy ber. Türkmen raperlaryň arasynda Mäet Nazarow diýete oturjak bolýar. Ýöne oturup bilen okyan. Näme üçin? Näme üçin? Sebäbi eşdän saklap bilemok işdämi? Oy. O sakla. Elon Musk Twitter'ı satın alandan soň işgärler näde bir işläp başladylar? Ne iş yap başladılar? Elon Musk Twitter'ı satın alýar. İşten Alandan soň işgärler näde bir işläp başladylar? Bilmem ne. Elon'dan gelen edip. Elinden gelen. Elon'dan gelen edip. Elinden gelen edip.